Aşgabat, Moskwanyň Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň üstü bilen Rus gazynyň eksportyny artdyrmak meýillerini alada bildirýär. Türkmen resmiýetiniň munuň bilen bagly ozal görülip eşidilmedik bellikleri 12 awgustda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň web saýtynda çap edildi. Ýewropanyň iň iri tebii gaz üçünçileriniň biri bolan Russiýa, Ukraina garşy girişen esassız harby çözülüşi sebäpli halkara sanksiýalara tezebar bolan soň özüniň tebii gaz eksport uğurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak ugrundaky tagallalaryny güýçlendirýär. Türkmen Gaz döwlet konserniniň başlygynyň ornbasary Murat Arçaýew, Russiýa Federasiýasynyň Daşary işleri ministrliginiň ykdysady hyzmatdaşlyk departamentiniň direktory Dmitriy Berichevskiýiň Russiýanyň, Gazagystanyň we Özbekistanyň gatnaşmagyndaky üç taraplyň gaz birleşigi baradaky sözleri boýunça aýdyňlyk torady. 11 awgustda Rus habar seriýetleri Berichevskiýiň Russiýanyň gaz ulgamynda üç taraplyň hyzmatdaşlygy giňiltmek mümkinçiligini aradan aýyrmaýandygyny hemde muňa beýleki döwletleriň hem gyzyklanma bildirýändigini bilýändigi baradaky sözlerini çap etdiler. Munyň teksti Russiýanyň Daşary işleri ministrliginiň web saýtynda hem ýerleşdirildi. Arçaýew ilki bilen haýsy giňiltmek mümkinçilikleri barada gurrun edilýändigi, umuman üç taraplyň hyzmatdaşlygyň aňyrsynda nämeleriň durundygy boýunça sorag bilen ýüzlendi. Ol bu meselede beýleki döwletleriň sol sanda Türkmenistanyň bähwitleriniň hem bardygyny belläp, anyklagyň we aýdyňlygyň zerurdygyny nyktady. Görnüşinden Aşgabatyň özüniň esasy müşterisi Hytaýyň energiýa bazarynda Russiýa bilen bähsleşlikden alada galyana meňzeýär. Mundan öň Rus habar seriýetlerinde Russiýanyň Özbekistan we Gazagstan bilen ulalaşyga gelip, bu ýurtlaryň üstünden geçýän Türkmen gaz geçirjisini birigip, ol arkaly öz gazyny aktaryp biljekdigi barada hem maglumat çap bolupdy. Türkmenistan, Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň A, B we C şahalary arkaly Hytaýa tebii gaz berýär. Uzynlygy 1833 kilometr deň bolan biri-birini paralel 3 gaz geçirji Türkmenistan, Özbekistan, Gazagstan, Hytaý ugry boýunça ýylda 55 milliard kubmetr tebii gaz ibermäge ukyplydyr. Arçaýew gaz geçirji şahalarynyň üçüsiniň hem Türkmen we Hytaý taraplarynyň gatnaşmagynda gurulandygyny belledi we bu turba geçirji boýunça iň köp öz ýurdunyň gaz iberýändigini aýtdy. Ol gözüňinde tutulan gazyň 40 milliard kubmetrini Türkmenistanyň galan möçberini bolsa Özbekistanyň hem de Gazagystanyň üçin edýändigini aýtdy. Mundan başga da Arçaýew geçirjini doldurmak üçin beýleki ýurtlardan gaz çeşmeleriniň gözüňinde tutulmandygyny we gurrunga gidýän taslama gatnaşyjylaryň düzümini giňeltmegiň planlaşdyrylmaýandygyny aýtdy. Beýanatda Türkmenistanyň Hytaý, Özbek we Gazak hyzmatdaşlarynyň öňünde öz üstüne alan borçnamalaryny doly ýerine ýetirýändigi we olaryň hem ýerine ýetirjekdigine kanuny esasda bil baglaýandygy aýdylýar. Türkmen gaz resmiýeti gurrunga gidýän mesele boýunça Aşgabat bilen öňünden hiç ýyly geňişmeleriň geçirilmändigine hem aýratyn belledi. Şeýle çemeleşme Türkmen tarapy üçin düşnüksiz we kabul ederliksizdir hemde ýurdumyz tarapyndan halkara hukugynyň kadrlaryny we gaz ulgamyndaky iş tejribesine laýyk gelmeýär diýilip garalýar. Diýip Arçaýew emele gelen ýagdaý boýunça belledi. Türkmen tarapy düşnüksizligi getirýän beýannamalaryň çynlyky injiliksizlik döredýändigini hem sözüne goşdy. Bellemeli bir ýagdaý. Mundan öň Russiýanyň Aşgabatdaky ilçisi Ivan Valenkow öz ýurdunyň we Türkmenistanyň Hytaýa gaz aktyrmak boýunça düýbünden bähsleşik etmeýändiklerini öňe süripdi. Ol bu barada jurnalistleriň Türkmenistandan Hytaýa uzaýan geçirjiniň 4-nji sahasynyň çekilmegi bilen Siberin güýji 2 taslamasynyň durup galjakdygy baradaky sowalyna beren jogabynda belledi. Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň Türkmen tebii gazyny Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan, Täjikistan, Hytaý ugry boýunça aktyrjak. D sahasyny gurmak boýunça deslapky lalaşyklary 10 ýyl ozal gol çekildi. Russiýa häzirki wagtda bar bolan uzynlygy 3000 kilometr, ýyllyk kuwady 38 milliard kubmetr deň Siberin güýji gaz geçirjisi arkaly Hytaýa tebii gaz eksport edýär. Reuters agentligine göre
Moskwanyň 2023-nji ýylda bu geçirji arkaly Hytaýa iýerýän gazynyň möçberiniň 22 milliard kub metr çeline çykmagyna garaşylýar. Uzynlygy 2600 kilometr deň boljak Sibirin güýji 2 gaz geçiriji taslamasynyň Mongoliýanyň üstünden çekilmegi göz öňünde tutulýar. Hytaýyň prezidenti Xi Jinping'iň mart aýynda Moskwa amala aşyryň saparynyň dowamında bu gaz geçiriji taslamasyny gurmak boýunça utornukly ulalaşyk gazanylmady. Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň 966 kilometrlik D şahasy taslamasynyň umumy bahasy takminan 6,7 milliard dollara barabar bolar öýdülýär. Sibirin güýji 2 taslamasynyň bahasynyň takminan 14 milliard dollara çeline çykmagyna garaşylýar. May aýynda Reuters gullugy Hytaýyň newit gaz resmiýetlerine salgylanyp, Pekiniň nowatdaky iri gaz geçiriji taslamasy babatda Türkmenistany Russiýadan ileri tutýandygy barada makala çap edipdi. Soňky döwür resmi Aşgabat Türkmen gazyny Ýewropa aktarmaga mümkinçilik berjek. Hazar üstü gaz geçiriji taslamasyny hem täzeden gün tertibine getirip başlady. Bazarda aýlanyp ýören dürli ýaşdaky çağalary ýurdun hemme ýerlerinde görüp bolýar. Tymut aýynyň ahirinde olaryň sany hasam köpelýär. Soňky günlerde bolsa Türkmenabadyň bazarlarynda täze bir ýagdaý peýda boldy ýetkinjekler köpçülikliň üzärlik tütedýärler. Okuwçylar bazaryň ähli ýerlerinde aýlanyp gurak oty tütedýärler. Azatlyň ýerli habarçysy çağalaryň edýän bu işi bilen gyzyklandy. Howanyň 40 gradusa çenli gyzýan wagtynda yssyda ellerinde tütsüleýän üzärligi göterip ýören okuwçylaryň köpüsi 10-14 ýaş aralygyndaky oglan çağalar, has uly ýaşly çağalar bazaryň girelgesinde durýar diýip habarçymyz şeýle gurrun berdi. Gerekli zatlary satyn almak üçin merkezi bazara gelenimde destine ellerinde ýanyp tüsselep duran üzärligi götürüp ýören 5 sagany gördüm. Howanyň 40 gradus ıssysynda ellerinde tütäp duran üzärligi götürüp duran çağalary bazaryň her bir bölüginde görmek bolýar. Ýaş oglanlaryň ýüzi, elleri tüstüden gapgara bolup kirläp gidipdir. Dip Azatlyň habarçysy 14-nji awgustda aýtdy. Ýetkinjekleriň habarçymyza aýtmagyna görä, olar pul gazanmak üçin şol sanda okuw ýetwaplaryny satyn almak maksady bilen üzärligi ýakýarlar. Bu oglanlar üzärlik tütedip, gazanç edip mektebe gerekli zatlaryny egin ýeçik satyn aljak bolýarlar. Häzir bazarlarda adam köp bolýar. Mektep üçin hem harit satylýar. Dip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda üzärlik tütetmek adaty giňden ýaýran hökümet tarapyndan hem oňlanýan bu ösümligiň il içinde dermanlyk we goro güýjüniň bardygyna ynanylýar. Üzärligiň tütsesiniň dermanlyk peýdasy barada Türkmenistanyň ýolbaşçylary hem öňden bäri öňe sürýärler. Öňki prezident Gurbanguly Berdimuhammedow bir wagt üzärligiň koronavirus ýaly howply kesellere garşy hem täsir edýänligini öňe süripdi. Türkmenabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä şu günler çağalaryň bazarlarda alyjylara we satyjylara üzärlik tütetmek usuly şu aýda peýda bolupdyr. Munyň bilen birlikde odalyk ýaly bazarlarda dilekçilik edýän adamlar hem köpligine galýar, olaryň arasynda maýyplar we çağalar bar diýip habarçymyz şeýle diýär. Dilekçiler barha köpelýär. Biriniň aýagy ýok, beýlikisiniň gözü görmeýär. Enatalaryň köpsinde çağalaryny mektebe taýýarlamak üçin maddi serişdirleri ýok bolan soň, çağalaryň özleri hiç bolmandy. Zerur zatlary satyn almak üçin pul ýygnamaga mejbur bolýarlar. Awgust aýynyň başynda Aşgabatdaky we Türkmenbaşydaky habarçylar hem okuw ýylynyň golaýlamagy bilen dilekçilik edýän çağalaryň sanynyň köpelenligini habar berdi. Bu aralykda bahalaryň ýokarlanmagynyň fonunda çağany mektebe taýýarlamak maşgalalaryň köpüsi üçin agyr ýük bolup durýar. Mektep eşikleri, okuw ýetwaplary, portfelleri, şeýle hem nagyşly taxya bularyň hemmesi iň adyndan alnanda 1800 manada ýa-da Türkmenistanyň Merkezi bankynyň kursy boýunça 514 Amerikan dollaryna barabar bolýar we ýurtdaky ortaça aýlyga gabat gelýär. Hat ýokary hilli önümler çykdyjylaryň umumy bahasyny bir näçe esse artdyryp bilýär. Mektep okuwçylary üçin aýakkap has uly çykdyjy bolýar. Ayakkablar yerli hususy öndürüjilerden ýa-da import edilýänlerden bolmagyna garamazdan gaty gymmat ardan ayakkabları 220-250 manada satyn alsaňyz bir aýada ýetmän sandan çykýar. Ökçesi gopýar ýa-da aşağı gaçýar. Şonuň üçin enatalar has uly çykdyjak almajak bolup gymmatrak ayakkab satyn almaga synanşýarlar. Bir köwüş adyndan 600-700 manada ýetýär. Şeýle köwüş hiç bolmanda bir ýyla golay wagtlap giymäge ýaraýar diýip Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy gurrun berdi. Şeýle-de habarçylarymyz
habarçymyz ýyl saýyn ilatyň arasyndaky sosial bölünşiň has köp göze ilýänligini aýdarlar. Häzirki wagtda ähli mekteplerde sınıflar okuwçylaryň maddi üçünçiligine göre bölünýär. Mysal üçin käbir sınıflar baý maşgalalaryň çağalaryndan düzülýär, beýleklerde az girdiği maşgalalaryň çağalary okuýar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçy saýdýar. Türkmen hökümeti ykdysady kynçylyklar we ilatyň durmuş derejesiniň peselmegi bilen baglanşykly meseleleri resmi derejede agdamýar. Häkimetler ýurtdaky işçilik derejesi we kömege mätäş pes girdejeli maşgalalaryň sany barada resmi statistikany çap etmeýär. Türkmenistanda asytlyk howa sebäpli iri şäherleriň sol sanda vilayet merkezleriniň käbir gara ýollary eräp, ulogy tas sürüp bolmaýan hala geldi. Yerli hünärmenler bu ýagdaýlaryň howa şertleri bilen birlikde ýollaryň gurulşygyna gerekli teristleriniň ýeterlik göwerilmeýändigi bilen hem baglydygyny aýdarlar. Ewapdaky habarçymyz vilayetin merkezi Türkmenabad şäherindäki ýollaryň häzirki ýagdaýy barada maglumat berdi. Yssyda Türkmenabadyň gün ortasyndaky uly ýol erep, maýşgak bir ýagdaýa geldi. Ulaglaryň dowamly hereketi netijesinde ýoluň üstünde tolkun bolup duran asfalt depeleri hem döredi. Bulardan ýük ulaglary haýallap geçýärler, ýeňil ulaglar barada aýdyp hem oturmak gerek däl. Olaryň aşaky bölegi asfalt depelerine sürtülüp zaýalanýar. Diýip yerli sürüjüleriň biri 14 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Ol bu ýagdaýlary goloýda uly dawara bilen ulanysy berilen ýollaryň mysalynda hem sinlysy bolýandygyny aýtdy. Söhbetdeşimiziň sözlerine görä, Çärjü etrafyndan Farap Gümrükanasyna uzaýan uly aýlaw ýoly 2017-nji ýylda ulanylmaga berilen bolsa-da, häzir onuň gatnawly böleginiň asfalty sandan çykypdyr. Habarçymyz vilayetin merkezinden daşky sol sanda Dänew, Seydi, Kerki ýaly sebitleriniň ýyllar boýy awatlanmaýan ýollarynyň ýagdaýynyň hasym erwetdigini, olaryň ugru boýunça erän asfaltyň ýysynyň aňkap durandygyny belledi. Sol bir wagtda lewaply ýol hünärmenleri häzir döwlet derejesinde ähmiýet berilýän Aşgabat Türkmenabad awtobanynyň gurulşygyna esasy üns berilýändigini, sebitin beýleki ýollarynyň gurulşygynda ulanylmaly teristlerleriň sol sanda çagyl daşlarynyň hem bu proýekde iýerilýändigini aýdarlar. Ýatlatsak bahasy 2,13 milliard dollar, uzynlygy 600 kilometr töweregi bolan Aşgabat Türkmenabad ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň gurulşygyna 2019-njy ýylda girişildi. Söhbetdeşimiziň ýokarky maglumatlary galy berside sebitdäki ýollaryň ýagdaýy boýunça Lewabyň häkimliginden we ýol guruluş edarlaryndan maglumat ýa kommentariýa almak başartmaýar. Habarçylarymyz soňky döwür artan sol sanda adam pidaly köçe ýol hadisalarynyň aglawy bölegine sandan çykan, üstüni gum basan, çukanyk takanak gara ýollaryň hem sebäp bolýandygyny aýdarlar. Bizde Türkmenistandaky hakyky ýagdaýlar barada täze we ekskluziw habarlary täzelikleri hiç bir pätkelçiliksiz hem de senzurasyz okumak, tomoş etmek we dinlemek üçin mobil goşundyňyz barmy? Azatlyk Radiosynyň Google Play'de we App Store'da şeýle goşundysy bar. Biziň goşundyňyzy Azatlyk Radiosy ady bilen gözläň we ony telefonuňyza indirin.